Davralma saatda çıkış edenler halkymyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan we ahalteke bedewleriň şöhratynyň belinde galmagyny alamatlandyran wakanyň hormatyna giňme şöyle şäherleri guramagyň asly däwe öwürlendigini belediler. Munyň öz ýurdumyzda öz işine ussat seýitlerin, atşynaslaryň, çapyk tuwarlaryň zähmetine we ihlasyna döwlet derejesine goýulan sarpanyň nowatdaky nyşanadyr. Belen şäheri häzirki döwürde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň milli atçylyk ulgamyna başyny başlan giňme şöyle özgertmeleriniň arkadaly Gahrman serdarymyň üstünlükli durmuşa çylmagy netijesinde atçylyk sportunyň ähli görnüşleri we milli sirk sunugaty ötüşiň täze derejesine çykdy. Şeýle maslahatyň dowamyna ýurdumyzda milli atçynaslyk däplerini we atçylyk sirk sunugatyny mundan meýillikde ösdürmek hemde halkara giňişligine geçirilen bäsejliklere işen gatnaşmak uğruna döwlet derejesine döredilen şartlar üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman serdarymyda çuňur hoşallyk sözleri beýan edildi. Taryhy ähmeti bolan wakanyň hormatyna geçirilen maslahat belent ruha beslenen aýdym saly çykyşlardan dowam etdi. Medeniýet we sunugat ustatlary özleriň ýakymly owarlary bilen şöhraty dünýäde bolan bedewlerimizi ýurdumyzyň sağlaşyk ösüşini hemde halkymyzyň bagtyar durmuşyny wasp etdiler.